Salam, hormatly vatandaşlar. Men Türkmenistan'ın Demokrasiya Vatan Türkmenistan Gıysaça devleti Halk Hareketi'nin lideri Murat Kurbanov. Palşivi. Sizin bilişiniz ýaly soňky wagtlarda biz Türkmenistan'da listovka paýlaýar. Daşow, Lewap, Mari, Ahal, Balkan vilayetlerine listovkalar paýlanýar. Şu listovkany paýlanan oglanlar Türkmenistan'ın grajdanlary Aşirov Didar ve Döwran Klyçew paýlap tutuldular. Ine şu adamları halaf etmek için advokatlara, çıktıcıları maşgalatına kömek etmek için ve Avrupa'daki işleyen advokatlara çıktıcıları töler bir fondaşlık yürüyte Aşirov Didara ve Döwran Klyçew golluk fondunu. Men size güvenen dinlemem. DBT'nin fondunu kıyın vermen türbeşirin. Yine siz aydiyanlar Murat ağa neyeme kömektirler? Yine bize maddi kömek gerek. Bize sizin golluğunuz gerek. Kıyın vermen bizim fondumuzu kömek edin. Indi men size karşı çıkmayan hormatly vatandaşlar, Türkiýedäki Türkmenistan'ın Oğuz boyu diýen derneği, yani Türkmen vatandaşların urunun dernegine kömek etmeli. Hataplara kim näme geçirildi? Bir dolu 50 santim geçirildi. Bize kömek edin. Salam, hormatly vatandaşlar. Ben Murat Kurbanov, Женевада. Здравствуйте, дорогие туркменистанцы. Я сегодня нахожусь в Киеве, напротив Киевского национального университета имени Тараса Шевченко. Здравствуйте всем. Вот я сейчас нахожусь в городе Варшава. Pulunu men verdim. Murat Kurbanov'un edýän işlerini men oňlamy. Gatnaşan absurdlyklaryna, öz edip beren absurd işlerine, gurrunlaryna men goşulanmagam. Murat Kurbanov ýalňyş ýolda, ýalňyş edýär. Ýa-da oňa ýalňyş neme berýärler. Maslahat berýärler, şeýitdi. Gülkümen tut ya, canım yani ya, öyle de var. Deme indi sen silleri, hem beni neme, halk eklemeli mi?